Çağa wagtlamada birek berek oşun ýa sonra görýärdik. Birden sen pulun köp bolsa sen näme etjek puluny? Mesela öz ýanymyzdan o köp pul soğup bilemdi. Onu hüjüçü galýar, ona alýar, ýetimiziň gelýän zatyn köwüşçü galýar, onuň henne. Onu ede oturýardyk. Inni ululukda şu çağa barda ulan käwa ýardyma düşýär birden, pulum köp bolsa näme derdim? Ýurt gederdim. Şeýle bir giň taň ýerler bar, käwa telewizion, käwa internet ulgamynyň üstü bilen nähilek dağlar, şagloklar, odun tukoylar, hayvanat dünýäsi bolan ýerler, lyjalyk edilýän ýerler, paraşutda uçulýan ýerler, gemide aýlanýan ýerler, şeýle bir gaty-godan ýerler barda. Odan ýetibämiz çekdi de garad bir 10 ýyl gowrak wagt geçdi. Dünýäniň 7 täsirligi diýen sany o ýerin Hytaý diwarlaryny görmeklik meser etdi. Şonu da ýene bir gerek göýdirdim. Şu duýgulym menidem içimde durda şonu görermiz diýip. Atla şoňa çykyp şol bolýan ýerimizden Hytaý diwarlaryna diýip ýola çykanmyzdan ähli wakalar şeýle ilkmedimi ýadymda da şeýle bir ýurt görmek, geň taň ýerler görmek içinde gowy ýatlama galyr ýani ekeni. Garaz bolýan mehmanhanamyzdan çykdyk, ondan bir awtobusa toparmy bilen gitdik, şoňa gitjek topar bir näçe adam bolsa minnik. Ondan şoför Hytaý şoförüň gapdalyna da Türkmenistanaky bolşu ýaly geçdi. Näme halipamyz bar, Abbas bar, ýanymyzda bar, Abbas bar da şoförüň gapdalyna oturýan ýerjege bar. Şuňança geçen oturdan miniň diýip. Ana ýanky ýörek boldy. Şu bizde şol başdana şu bolýan mehmanhanamyzdan çykýan çagam ýoşa ýörep şeýtdany oturdy, Abbas bar edin çykarma. Soň ýoly düşdik, gaty hayal durýarda. Ýoşadan sekund ýörep barýar dedim. Ýaman hayal durýar, näle aýjytyry diýip näle bollay. Näme dekän, ulug kän, ýylat sanaw kän, mygallym. Onan gidip barýar ýoşadan şeýle. Onan ahyry faqat bir iş bolýar, ol sür. Salam, oýe, süre saňa ol hiç diýemem diýen şeý diýip turup barýar. Ýa-ni Hytaý şoför. Ahyry munyň bir ýarym saat ýaly bir saat ýaly wagt geçip beýdip başyny bir ertirem barmy ýa? Ogon sür saňa diýen, düş gepedi düşüne okun sürsene. Onuň aramyzda terjimesi gyjak adam bar. Olam ýylgyryk gelýär. Onuň ahyry o hiç sesini çykaran. Ahyry bara sesini gataldyp elini kelimeni edip başlatdy. Ol şeýdip näme düş gepe düşýän ýokmu şu arasynda diýdi Abbas. Diýsenler, "Süre beýdip barşyňa ertirem barmy ýa? Süre dogon saňa diýen telpeň ursun, papaň ursun." Onu näçe papa onu diýip barýarda. Ondan etjänçe onyança gyjak adam ýylgyryp özüni silsin biziň näme inçim birdatlar diýdi. Olam birdatlar onu ýetişdirdi. Olam wagtydy şoföre hiç wagt diýdi. Hytaýda hiç ýol başlasam diýdi, şoňa plan zat diýip bilmeýär diýdi. Sebäbi häzir şoň diýdi, birden bir zat bolaýsa, şu elinäki sürüjülük şahadatnamasy elinden alnaýsa, ömürlük alınýar şu diýdi. Soňundan gaýtadan ýa-da ýetdik ýok bolardy diýdi. Pожизненный elinden prawasy alınýar diýdi. Düşündiňmi diýdi oňa. Abbas wada özü sürüjü bolansa oy şeýlemi diýdi, onu da diýdi gatyrak turup bolandyra. Ay şeýdi, guburta bir bardyk. Howada bir hit şeýgli bolýar, bir gaty howatda bir hileki jiwarlaýan ýaly näme ýaly. Ondan girenmizde Hytaýyň öýjagarlary, onsoň bir başynda bir hiljek gajyr-büjür zatlar satylyp durşy, taryhy bilen tanışdyrdylar. Garaz şeýle bir geň taň taryhy internet ulgamynda da kän taryhy onu da biriňe eýýamyzdan öňkü 3-nji asyrda guruluşy başlan. Garaz şoň guruluşyny şeýle bir gaty kän ölüm ýetimler, adam ýetkileri şeýle bir ululu ýetkiler bolup durda. Iň bir riwayatlar kän şoň sallyşy boýunça iň bir geň taň riwayatym aralykda şu guruluşy gidýän döwürlerini bir geliniň ýollaşyň şu guruluşa gatnaşýar. Welin garaz
aralığından yani bir ölse şu aralığından palçığa demedik gidilip oturulurlar bir ölse şu gün arasına salıp gelmenip gidilip oturulur şu yok oluyor şunun arasında qalıp quruluk gidip baraka şu stenan arasında divarın arasında qalı deyip geline haber geliyor gelinin bağrını paralap barıp şu tayda şu aralıkta sizin yollaşımı qalı deyilene şu tayda şunu bilen bir göz yaş döküyor şeyle bir bağrını paralap göz yaş döküyor şu taydaki şu rivayete göre diye de şu taydaki divarın bir böyle uçup endirip qaydıp şu yollaşının cesedi qaydıya gelinin üstüne qaydıp şu gelini şunu alıp gelip jaylap şunyalık bir rivayet değil ya da ne derecede hakikati qoloy yönü şu wagtky quruluşup giden wagtyndaky yollaşlaryny ihlas eden gelinin pek göz yaş vardı rivayet aýdylýardy. Atam başga da şeýle bir köp rivayetler bar. Iň bir gen taň zat soň görüp otursak asıl oň bu çetinden o çetine çykmak üçin şu çynym bilen çykarymda da 500 näçe günläp diýen ýaly günüň dowamynda eger 30 näçe kilometr ýören wagtynda 9 ay çemesi wagtda geçip bolýan eken. Goşuň meňdeş zatlar bolýan eken. Garat, aýçak bolýan zatym birden kimin puly köpelse, artykmas jaýal, artykmas ulog alyp, artykmas çağalaryna basyp gidip oturmaly, ýurt görmeli. Çağalama öz gazanaram nesip bolsa, olary da Allah jagar döwletini açsyn ýöne adamyň ýurt gören soň şu zatlar görüp gelen soň ýaşaýşa olar hyjygan başgalanýar. Başgaça bolýar. Bir hili ýaşasy gelýär hasam adamyň bolmasa şol bir tempde gidip barýan adam baslyp gidip otur. Şoň üçin mehribanlar puluňyz köp bolsun çağalykda giden arzumyz ýaly şu pullarym ýurt gelmäge soň. Häzir lap keç adamlar başlar biz vay çörüğümüz qaýgy vay deyip beýle däl arzu edýäs gazanýas hemem ýurt görýär. Bolmany arzu edip bilýärsiňiz arzu edin arzularyň hemişe hasyl bolmagy ymtylýarlar arzu edeli.